Berqarar döwletiň täze ýamdan galkynşy döwründe iş urlary telekäçilik mümkinçiliklerini doly açyp görkezmege amatly şertler döretilmegi. Döreçilikle rehme çekýän hususiýetçileri täze üstünlikleri ruhlanyrga. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadaýymyň beýik maksatly işlerini üstünlikle dowam etdirgen Arkadaýly Gahrman Serdarymyň hususy ulgamyň ornuny ýokarlandyrmak barada edýän aladalyň netijesinde hususy ulgamyň önümçilik bünyady döwrewap derejede ösýä we özgörge. Öndürilýän ýokary hilli önümlüň haretliň görnüşleri hasam artýar. Şeýle atyrly başlangyçlardan ugur alýan Senagatçylar we Telekäçiler Birleşmesiniň azasy Mara welaýatynyň wekil wazir etrafynyň çägirnäki Ajap Önüm Hojalyk Jemgyýetiniň önümçilik kärhanasynyň işçilerim halkara paragatçylyk we ynançmak ýylyna hasam hyjyly rehmet çekýärler. Bu ýerde öndürilýän ätiýaçlyk şaý üçin sürtülme çiğ malynyň bir näçe görünüşleri zerur bolup, olar daşary döwletlerden getirilýär. Şeýlelikde onuň tödümine bir näçe çiğ mal goşunlary goşulyp demir bölejigi ýelimlenýär. Soňra ýöretip peşlerde dürli gydgynlykda 6 sagatyň dowamyna saklanyp taýýar ýagdaýa gelen soň, olaň burçlary ýelmanyp ýüz tarapda eklenýär hemde Gunt atly harit nyşany ýelmenilýär. Bu işler daşary ýurduň belli kompaniýalarynyň önümi bolan häzirki zamanyň kämil tehnologiýaly enjamlarynyň kömegi arkaly ýerine getirilip, olar tejribeli hunermenliň taýýarlaty bilen awtomatik usulda dolanyrylýar. Häzirki wagtda bu ýerde şular ýaly ätiýaçlyk şaýynyň 300 goraý görnüşi önerilýär. Bu önüm ýol hereketiniň howpsuzlygyny üpçün etmekde ygtybarly önüm bolmak bilen özüniň ýokary hil derejesi bilen tapawutlanýar. Daşky görnüş hemde dürli öwrüm bilen dünýä ýolunlaryna laýyk gelýän bu önüm dürli howa şertlerine ulanylan ýagdaýynda da özüniň ygtybarly durnukly sürtülme derejesini saklamagy ukypdylar. Häzirki wagtda bu hojalyk jemgyýetiniň işçileri müşterilerin özüň talaplaryny ýygdarly öwrenmek bilen şu günler hasam gujurly rehmet çekýärler. Içerki bazarlarymyzda harit bolçulugy bilen üpçün etmek işlerine münasip goşuntylaryny goşýarlar. Ajap Önüm Hojalyk Jemgyýetiniň işçileri hususy ulgamyň önümçilik bünyädynyň giňeltilmegine, kämilleşmegine uly golluk berýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadaýymyň hemde hormatly prezidentimiz Arkadaýly Gahrman Serdarymyň hoşarlyk sözlerini beýan edýärler.